edilişler, kadırdan tomoşaçılar, Hak Bileleşiginiň Türkmeniň kanalyna tomoşa edýäňiz. Bugün size bir boşlukly, boýsunçly, beňençli bir ýagdaýy habar bermek istedik. Bilinçli ýaly Türkiýedäki Türkmenistanyň aktivistlerden Bayram Allaliýew bir näçe günläp göz astynda saklanýardy. Türkiýede hakykat üçin, adalet üçin, arassalyk, päklik, halallyk üçin bileleşip hereket edýän watandaşlarymyz, dost, ýarlarymyz, tanış bilişlerimiz bileleşip Bayram Allaliýewiň şu gün ýerden sagat 10 bilen 11-iň arasynda göý berilmegini ýola goýdular. Şoň üçin hak üçin, hakykat üçin, adalet üçin, halallyk üçin şeýdip bileleşip birek-biregi gollayan, birek-biregi eýe arka çykýan dost ýarlarymyza, doganlarymyza, gardaşlarymyza hemmesine ullokan Taňry ýakatyna aýdýan şaýdan bu gysgaça düşünürşi biz näme üçin halk köpçüliginiň dikkatyny ýetirdik. Bunun iki sany sebäbi bar. Birinji sebäbi bileleşip agdy birlikde hereket edilenler. Käbir özüni siýasatçy, siýasy, jemgyýetçilik görüşüji, aktivist, oppozisioner ýaly görkezek bolýan adamlaň başaryp bilmeýän işiniň aslynda edip bolýanynyň subutnamasy höküminde şunu size görkezmek istedik. Bayram Allaliýew adam hukuklaryny goraýjylar ýa-da şolardan kömek allyk etdik, beýtdik diýen käbir goşadyrlaryň içindäki oppozisiýa ýa aktivistler hereketleri ýa-da şoňa meňdeşler hakykatdan Bayram Allaliýewiň göýbermegini ýola goýan bolsadylar, onda Türkiýedäki resmi prosedura göre Bayram Allaliýew gün ortandan soň sagat 2 bilen 4-iň arasynda göýberildi. Ýöne Bayram Allaliýew dost ýarlaryň, tanış bilişleriň, dostlaryň, gardaşlaryň kömegi bilen çykarly. Şoň üçin hem sagat 1-den 10 bilen 11-iň arasynda bayram göýberildi. Hatta bayramy alyp aşak düşürmäge başlanlaryna bayram men nire alyp barýaňyz, näme boldy zat diýip hatda özüniň habary ýok. Özüne de habar bermän çykaryp goýberdiler. Şular ýaly bir sürpriz, garaşylmadyk. Aslynda bizim garaşýan ýagdaýymyz ýöne bayramyň garaşmadyk bir gowy, hoş ýagdaýy boldy. Çağazıklarından, maşgalarından gowuşdy. Inniki maksadymyz Russiýa Federasiýasyndan ýygyderli ýagdaýda diktatorlarga garşy we diktatorlygyň ýany bilen mundan soňky diktatorlyklary döretmegi höwes edýän kezaplaryň, owrularyň, haramzadalaryň provokasiýalaryna, şonuň adam satylşyklaryna, ağlawlaryna, duzoklaryna garşy hakykat üçin görüşýän, çykyş edýän Azat İshakow adly eginleşimiz, dostumuz, ýollaşymyz şondan habar alnanokdy. Şoň üçin eger Azat İshakow bilen baglanyşykly şoň hakyky adresini, maglumatlaryny, zatlaryny bize berseňiz, ne diýip bolsa gysga wagtda Azat İshakowyň ykwalyny aýdynlaşdyryp gerek bolsa şoň Russiýa Federasiýasyndan başga ýurtlara çykarylmagyny ýola goýmaga synanşar diýdiler. Dost ýarlar, tanış bilişler, eginleşler, gardaşlar. Şoň üçin eger kimde kim Azat İshakowyň adresini, şahsy maglumatlaryny, zatlaryny bilýän bolsa, gaýrat edip biziň bilen habarlaşdyn. Biz mundan soň Azat İshakowyň ýagdaýynyň anyklaşdyrylmagy we eger tutulan bolsa şoňa awanýan howp hatarlaryň ýok edilip mundan soň arkaýyn Russiýa Federasiýasynyň daşyna ýaşamagy we görüşmäge dowam etmegini ýola goýmaga synanşar. Şoň üçin mehriban doganlar, edilişler, kadrdan tomoşaçylar hemmäňizi hakykat üçin inançlar ýaly bileleşip görüşmäge, netijeler, miweler almaga çagyrýar. Bilinçli ýaly käbir ýurtlar we käbir ýurtlarda özara dawalar, syýasy ýa-da ekonomik dawalar sebäpli
halkara gurumalaryň sözü geçen ok ýa-da şolaň şotaýdaky işleri köp wagt çekge, uzaga çekge. Şoň üçin bular ýalyky meselelerin çözülmegi esasan Azat İshakov ýaly aktivistleň problemalarynyň meseleleriniň çözülmegi tanış bilişlere, özara tanışlyklara anama bagly bolýar. Bu resmi edaralan gurumalaryň ýa döwleti degişli bolmayan adam hukuklar gurumalary ýa başga gurumalaryň üstü bilen däl, watandaşlaryň özara dostluklarynyň, tanışlyklarynyň üstü bilen çözülýän görnüşdäki bir problema. Şoň üçin Azadyň şahsy maglumatlaryny bize ýetirseňiz, biz Azady alyp çykmak üçin elimizden geleni ederiz, kaýgyrmaz, kelle boldukda. Şoň üçin nähwanda onlar inha şuň hakikatyň hatyrasyna Bayram Allaliýew bilen baglanyşykly. Şoň üstünden, şoň ýagdaýynyň üstünden özüni reyting gözleýän, PR reklam etjek bolýan käbir watandaşlaryň, käbir adamlaryň, käbir yerleň şolaň ýalançylygynyň subutnamasyny ýene bir gerek dünýä köpçüligine ýetirmek üçin şu videonu taýýarladyk we dikkatiňizi hötürledik. Ýene-ki ýeňişli günlerde, ýeňişli sepkitlerde bilelikde begenmek, buýsunmak we ýeňişli günlere ýetmek haramzadalary, ogrulary, kezzaplary, peýdakeşleri Türkmeniň geljegine hiç hili rol oýnamaly ýaly. Şoňa päskelçilik döretmeli ýaly. Görünüşe getirmek üçin agdy birlikde, bilelikde görüşüp ýeňişli ýene-ki sepkitlere ýetýänçek köp sag bolun, saglykda görüşelim.